Eýranyň Daşary işleri ministrliginiň medeniýet wekili Abbas Musawi Kaspiýanyň hukuk derejesi boýunça kesitleme baradaky nätakyk diýip häsiýetlendiren habarlary inkar etdi. Bu barada Eýranyň Tasnim habarlar gullugy IRNA agentligine salgylanyp 4 awgustda maglumat berdi. Kaspiýanyň hukuk derejesi boýunça hiç hili täze özgürlük bolmady. Şeýle de gepleşikler kenaryaky döwletleriň arasyndaky hyzmatdaşlykdan we maslahatlardan aňry ilerlemedi diýip Eýran resmiýeti sözüne goşdy. Musawi Kaspiýanyň hukuk derejesi bilen ilteşikli soňky netije gelinmeýändigini, şeýle de kenaryaky döwletleriň suwary çaklarynyň we deňiziň düýbüniň demokratiýasy boýunça jemleji ulalaşyga gelmeýändiklerini aýratyn bellidi diýip habarda aýdylýar. 5 döwlet tarapyndan gurşulyp alynan Kaspiýanyň özüne magsus çylşyrymly ýagdaýlary we aýratynlyklary bar. Şol sebäpli onuň hukuk derejesi entek jemlenmedi diýip Musawi bellidi. Eýranyň ýokary derejeli diplomati Kaspiýa ýaky döwletleriň çözügidi tapmak uğrunda tagalla edýändiklerini, şeýle de munyň juda jikmejik tekniki we ýuridiki işleri talap edýändigini aýdyp, Kaspiýanyň ýuridik statusy boýunça ulalaşyga gelinendigi baradaky habarlaryň hakykata gabat gelmeýändigini aýtdy. Sol bir wagtda Musawi hakykata gabat gelmeýär diýip anyk niride çykan habarlary göz öňünde tutýandygyny aýdynlaşdyrmady. Mundan bir ýyl ozal, ýagny 2018-nji ýylyň 12-nji awgustynda Gazagystanyň Aktagu şäherinde Türkmenistanyň, Eýranyň, Azerbaýjanyň, Russiýanyň hem de Gazagystanyň prezidentleriniň gatnaşmagynda geçirilen Hazaryaky döwletleriniň 5-nji sammitinde Kaspiýanyň hukuk derejesini kesitlemek boýunça konwensiýa gol çekilipdi. Sonda 5 Kaspiýa ýaky döwletleriniň prezidentleri meseleleriň aglabysy hakda ulalaşdylar da Eýranyň prezidenti deňizi bölüşmek işiniň Tehran üçin bir mesele bolup galýandygyny belläpdi. Prezident Hasan Rohani Kaspiýny bölüşmek meselesini çözmek hakda ýene de gepleşikleriň gerekdigini aýdypdy. Galaberse-de Eýranyň Daşary işleri ministrliginiň medeniýet wekili Abbas Musawiň geçen dinç günleriniň dowamında eden çykyşy Türkmenistanda 11-nji 12-nji awgustda geçmeli 1-nji Hazar ykdysady forumynyň öň ýanyna gabat geldi. Türkmenistanyň Mary vilayatynyň Mary şäheriniň bankomatlarynda nagd pul ýetmezçiligi dowam edýär. Zähmet, pensiýa, talip haklaryny hemde kömek pullaryny nagdlaşdyrmak isleýän raýatlar giýje sagat 10-dan başlap şäheriň dürli banklarynda ýerleşdirilen bankomatlaryň öňünde nowata durýarlar. Şu gün şäheriň Türkmenbaşy we Senaat banklarynyň öňünde gatykän adam bar. Sagat 8:00-da Türkmenbaşy bankynyň öňündäki adamlaryň sany 300-den geçdi. Senaat bankynda nowat depderçesine ýazylan adamlaryň sany 500 geçti. Saat 9:00-da hem adamlar iýdigiderli gelýärdiler. Adamlar garaşyp dur. Pensionerleriň köpüsi bolsa bu nowaty görüp ümsümjek iýdina gaýdýar diýip, howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli anonim şertde maglumat beren habarçy 5-nji awgustda gürrüň berdi. Habarçy şu ýylyň 1-nji ýarymynda bankomatlarda nagd puluň tapdyrandygyny, emma olaryň örän hayal işlendigini hem belledi. Şeýle de ol Senaat Paýdarlar Täjirçilik bankynyň Mary şäherindäki şahamçatynda bir bankomatyň işleýändigini we ondan Günörtana çenli diňe 47 adamyň öz aýlygyny natlaşdyryp bilendigini hem nygtady. Günörtan wagty golaýlanda ara baglanşyk ýok. Günörtandan soň pul berler. Häzir Günörtanlyk naharyna çykýarys diýip bankyň içinde oturan bir polisiýa işgäri aýtdy. Günörtandan soňra bu bankda ýagdaýyň nähili boljagy belli däl diýip habarçy bellidi. Aýdylmagyna görä marly ýaşaýjylar giýje saat 10:00-dan başlap bankomatlaryň öňünde nowata ýazylýarlar. Nowat depderçesine aýlyklaryny nagdlaşdyrmaga barýan adamlar tutýarlar. Olaryň arasynda beýleki edara kärhanalary bilen bir hatarda vilayat bilim bölüminiň Türkmengaz döwlet konserniň işgärleri we harwylar bar. Adamlar hiç ýatman özara gürrüň edip ertir ýerdene çenli garaşýarlar. Uky alman nowatyna garaşýan adamlaryň käbiri pul alyp bilse-de käbiri alyp bilmeýär. Käbir adamlar entek ýuna üçin zähmet haklaryny hem alyp bilmeýärler diýip habarçy aýtdy. Onuň sözlerine görä bank resmiýetleri ýa-da beýleki türkmen häkimetleri bankomatlarda pul ýetmezçiliginiň sebäpleri barada ilat köpçülüğüne hiç hili düşündürüş bermeýärler. Adatlyk radiosynyň Mary şäheriniň bankomatlarynda dowam edýän nagd pul ýetmezçiligi we onuň sebäpleri barada kommentariýa almak üçin Türkmenistanyň merkezi, Senaat, Türkmenistan we Türkmenbaşy döwlet täjirçilik banklarynyň Mardaky şahamçylary bilen habarlaşmak synanşyklary netije bermedi.
Türkmenistanyň häkimetleri öý hojalyk hyzmatlary üçin bergidarlary anyklanmak we ýylatyň kommunal hyzmatlary üçin tölegleri berza etmegini gadanmak boýunça görýän çärelerini dowam etdirýärler. Hususan da şu günler döwlet işgärleri öz zähmet haklaryny almak üçin öý hojalyk hyzmatlary şol sanda suw, gaz we elektrik togy üçin bergileriniň ýokdugyny subut etmäge mejbur bolýarlar. Azatlyk radiosynyň habarçysy Liwap vilayatyndaky häzirki ýagdaý barada habar berýär. Liwaply büdjet işgärlerine iýul we awgust aýlary üçin aýlyklar indi olar elektrik hem kommunal hyzmatlar üçin bergileriniň ýokdugy barada kepilnamasyny alyp ýaşaýan etrap edaralarynda tasdiklanan görnüşleriniň asyl nuskalaryny işleýän edaralarına tapşyrýança berilmez diýip habarçymyz 4-nji ýylda habar berdi. Onuň sözlerine görä talap edilýän resmi namalary almak işi uzak wagty talap edýär. Şeýle-de iňňän olan nowatlar resmi namalary almak işini kynlaşdyrýar. Bu sorulýan kepilnamalary aýdylýan edaralardan almak üçin hem adyndan bir ay gerek. Gaz tok edaralarynyň öňüniň nowatlary müňadama etýär. Şonuň üçin indi sorulýan spravkalary almak üçin sarp eden energiýaňa töläningden soň hem spravkany 50 manat para berip almaly. Ony her aýda işleýän edaraňa tapşyrmak üçin diýip Liwapdaky habarçymyz aýdýar. Mundan öň öý hojalyk hyzmatlary üçin bergileriň ýokdugyny tasdiklatmak talaby Türkmenistanyň beýleki regionlarynyň döwlet edara kärhanalarynda edilipdi. Azatlyk radiosynyň Maradaky habarçysynyň 17-nji ýylda habar bermegine görä Mara vilayatynyň döwlet edaralarynyň işgärleri mundan beýle kommunal hyzmatlary üçin bergileriniň ýokdugyny ýygyderli tasdiklamaly boljagy barada habarly edilipdir. Aprel aýynda paýtagtyň käbir döwlet edaralary, hususan da Aşgabat agyz suw kärhanasy öz işgärlerine suw hyzmatlary üçin töleglerini doly berza edýänçä aýlyk bermekden ýüz öwüripdi. Türkmenistanda gaz, tok we agyz suw üçin tölegler hasaplaýjy guralaryň esasynda amalaşdyrylýar. Ölçöjüleri köpçülikliň oturtmak işi 2018-nji ýylyň gözünde ýylaty mundan öň muht berilen hyzmatlaryň doly ýatyrylmagynyň ýygyny başlanypdy.